Şehefte inşallah bir zenanalar ki öýde erkeğin işini däni bitirip ırsgal öýe getirýärler. Şolun hakyny gurrun açar inşallah. Bir zenanan işlemekligi öýüň içinde näzire öýüň daşaryna bazarlarda ticaret yapmasy ne halla bolýarlygynyň gurrunlaryna girişer inşallah. Hazreti Zeynep sorapdyr, ya Resulallah, inni imra'atun zatu san'a abi'u minha. Ya Resulullah Huda dipdir. Men bir işeňler zenana dipdir. İlim hünerli dipdir. İşlep çürük çıkarýaryn, şonu bazarda satýan pul ödýäryn dipdir. Ve leyse li ve la zawji ve la li weledi şey'un. Şu öýüň harjyny şo bilen bile temin etýän, gözleýän dipdir. Adamym sen däni mollan bolup, sen agdyňdan çykan alımlary däni kulak asyp, şonu ýa tutup, şoň zähmetine işe gidip ýetişmeýe, şoň tapjak ırsgalyny men tapyp däni öýe harj etýän dipdir. Ya Resulallah, aya şi etmişim däni maňa sadaka dip ýazylarmy ya Resulallah dedi. Sadaka bolup fogat namama ýazylarmy ya Resulallah dedi. Nagat awadan sorab, amma ondan awadan jogaby işlenem. Peygamberimiz näme jogap berdi? Leke ecran, leki ecran, ecrus sadaka ve ecrus silah. Ey Zeynep dedi, sen bir iş etýän bolsaň iki sadakaň sogabyny alýan dedi. İki sogab alýan dedi. Bir sadakaň sogabyny alýan oňa mutmain bolýdy. Beren malyň hem bizi sadaka deň dedi. Bir de öz çağılyňa, adamyňa ýaxşylyk etýän, sile rahmet etýän dedi. İki ýerden sen sogab kazandygyň dedi. Sen sogabyň kim dälle belki halkyň berýän sadakasyndan iki sogab alýan sen dedi. Bir tofar zenanalara ýürek giňlik berjegin milýän men şu gurruňyň. Hazreti Sa'di aleyhirrahme Bustan-ı Şerif'in aýdyşýaly, zene khub fermanbere parsa, zene khub fermanbere parsa, kunet merde derviş ra padişah. Bir qawy ýaxşy zenany ki Allah'nyň we adamsynyň däni itaatynda bolup, öýüsine däni muvazibet edip öý çyryny saklap goryp gidip ýa, kunet merde derviş ra padişah. Bir safini, bir dervişi, bir qaribi padişah etip goýaýa. Hazreti Abdullah ibn Mesud şu zinanasynyň daýawlygynyň arkasyndan ashab-ı suffa bolup mescidin eýwanynda ders alallardan bolup "Ellezî semi'a 70 suratan min femin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem." 70 surany Kur'an-ı Kerimden hud Peygamberimizin mübarek iki doduğundan eşitip ýat tutdy diýär Hazreti Abdullah ibn Mesud. Kur'an özü 114 sura. Şoň 70 uzak suralarından Peygamberimizin mübarek agızlarından, dodoqlarından eşitip Hazreti Abdullah ýat tutdy diýär. Kimin arkasyndan? Amma ýa-da aýtdyk, zenanalar işlemekligine bir näçe kawanin bar, şaraýat bar. Çürük çykarmaklygy bir olokon iftihar, diniň bir uly begenji, amma ýöne bir çarçugyň içinde, bir şaraýatyň içinde bolmaklygy gerekli. Öňün çäge öýüň harjyny gözlemek, öýüň ırsgalyny tapmak erkegiň boýundadyr, zenanaň boýunda däldir. Eger erkek qaw halatda kimi kastyny goýmany içerisini gözläp duran bolsa, biz zenanaga işlemek wezife däl. Zenanaň wezifesi öýde bitirýän wezifesi az iş däl. Hanedary diýen wezifesi çağalaryny gözlemek, olary dünýä getirmek, olary ulaltmak, öýçerini arasynda saklamak, adamsyna ýetişmek, toqtopezine, bişir düşürümle ýetişmek, şoň özü Allah Azza Jalal tarapdan bulary berilen bir uly wezife, şonu bitirip bilse ulaqan gaýraty minnigi. Ýok, ýanqaýdyşym ýaly, adamsynyň däni her illeti işläp bilmeýänligi derekli, ýa işlese de ýetirip bilmeýänligi derekli zenana gapdandan kömekleşjek bolsa, biz uly sogaba gazandy. Ýöne işleýän ýeri. Eger öýünni işläp öýde iş bir hüner edip däni çörek gazanyp, çörek çykaryp bilse, oňa ýetjegi ýok. Başarsa taşary gitmän. Öýünde hünerleri bolsa, indi her näme hüneri ki bilýärsiňiz, her zamanda, her ýurtda özüne görä bir iş şagazlar bar. Şol işleri edip öýde çörek çykaryp bilse, oňa ýetjegi ýok. Näme dip? Oglan enesiz
Bir lehzede durup bilýän nädir özüňiz gowulýandyrsynız. Türkmen nimeyämi? Ejesiz oglan oynamaz, gafaksyz gadan gaýnamaz diýmeýämi? Oglan ejesiz oynamaýar. Eje sagat ba sagat daşaryk gidip işlejek bolsa, oglan şu sagatlarda ne kadar kyn geçýär. Biz öýünni işläp bilse, öýünni daramet etip bilse, ulu gaýraty bitirdigi. Inemiz Hazreti Hatice ulu täjir dädimi? Bir ulu sewdagar dälmi? Onun däni kerwelleri Ruma Fars'a gitmeýädimi? Araga däni gelmeýädimi aya? Dünýäniň dört çetyne aýlanýan wagtlary, amma bir gezek däni şu ýurtlara sefere gitmedi. Hatta dipdir bel tedullu an-nusus as-sabiqa anna Hatice radiyallahu anha ma kanat takhruju fi baladiha lil bay'i wash-shira. Inemiz Hazreti Hatice hatta Mekke-i Mukarreme'nin kuçalarına, hiyavalarına, şoň bazarına da çykmardy, alyp satyp etmek üçin niýe. Näme etse öýünne öz fikriniň giňligi bilen, aklynyň goýlugy bilen. Amma indi daşaryk gitmeleri, çäresizlikden daşaryk gitjek bolsa, onda şundan meýlägini beter ýaxşy gulak asmaly bolarsyňyz. Muň şaraýatları näme? Äwvelki şaraýaty bir zenana daşarda işlejek bolsa, äwvelki ýadyna düşmeli zady içeridäki wezifelerini kimin goýmalylar? Çağalarynyň üstüne, adamsynyň üstüne, hatta şolary bişir düşürümde 5 wagt namazy öwrenmede, okuýmada, çağalaryny öwretmede şu zatlaryny kim goýmalylar? Bir. Biz wagtyny daşarda beter kän bermeliler. Bir mahdud saatlar gidip gelmeli. Täňki köp wagty içeride bolsun, içeridäki wezifelerin kim galmasyn. İkincisi, eger şu işe adamsy we ýa eger häzir satylmadyk bolsa, dogony ýa atasy razyligi bolmasa gitmeliler. Adamsynyň ijazasy bilen çykmaly. Üçüncüsi, hijabyny, ýaşmagyny binah we ahsan bitirmek wezifeleri. Hala iş üçin, hala başga bir şahsi işler üçin çykmaklygyna hatman hijab gerek. Hijabsyz çykmalylar. Saç kökülmeler, yüzünden başga yer görünmeler. Giňegin maş bilen çykmagy, uzynegin maş bilen çykmagy, bir hijaby islami tanylýan egin maşlar bilen çykmagy. Hatta manto şalvar mowrutda kan sorýarlar, şu egin maşy giýmek näme diýip. Eger giň bolsa, uzyn bolsa zihany ýok. Hijaby islami şonu görünýän bolsa, atır sefim çykmalylar. Daşaryk gitmegi de mesafete sefer bolmalylar. Bir zenany geçilecek kitjek, amma bir mesafete seferlere gitmegi dogry-da. Portugal lip ýygyjak, şepdahly ýygmana gitjek, minewus zenanalar däni Türkmen sahradan mutassifana gitýärler. Hol amul lip, babul lip däni, ýanyna mehremi ýok. Bir maşyn bolup däni çykyp gitmeli, bir garyba ýurda şeriat şuny mutlaga haram elam etýär. Peygamberimiz aýtýär, mehremi bolmadykdan soňra zenanaň musafir gitmegi dogry däl. Şol ola da ýa-ni fitnäge sebep boljak. Ahyrkysy ihtilat bolmalylar erkekler bilen. Halvet bolmalylar erkekler bilen. Yani idarede bolýan zenanalar, dukan oturýan zenanalar bir erkek bilen bir ýerde halvet etmeliler. Bir olakon muhim meselesi. Ki mutassifana görülýär we iştilýär. Bir näçe idarajatlarda, bir näçe işlenýän ýerlerde bir erkek bir zenana bilen bir otokda işlenmeli. Mutassifana azbes aralarynda däni gurrunlar geçipdir, şuhylar bolupdyr. Bagşlay diýen erhili ýalak bolup özüne hemkar diýip däni öz dogun ýalak bilip şeýli bir bidirek däni şuhyla, bidirek ahlakla aralarını görülýär ki hiç biri şeriata sygmaýar, çarçob islama sygmaýar. Oň üstü bilen çykýan çöregi dogry dälligini belletýär. Allah'ın bazarda oturup dursaň, gafesedäki duran zatlaryň hemme jinslaryň, hemmejiniň kıymatyny ezber bilip dursaň, ýekan soranlaryna görä gülüp mylgyp aýdyp berip otyň. Kıymeti her kale midani keçiz, kıymeti khudra nedani ahmaqis. Ey musulmanlaryň, hemme adın kıymetini bilýärsiň, amma öz kıymetin bilen ok ahmaklyk dämişi. Sad ha we nas ha danesti, nengeri sadi to ya naşah yesti. Hemme adın gowunyň pisini bilýän, öz gowluň we ya pisliginden habaryň ýoksa,
Cane cümleye elim hain est in. Cane cümle elim hain est in. Ke bedani men kiyem der yevmedin. Himme alımların başı, himme alımların cümlesişidir ki adam özün tanıysa. Huday Taala'nın beren şerefi, Allah seni bir cevher edip yaratıptır. Ki bir sandığın içinde saklanıl ya. Allah sana seni bir morvaridi edip yaratıptır. Ki bir sedefin içinde, bir hicap diyen, yaşmak diyen sedefin içinde koyuptur. Huday sana bu kadar ha makamı menzilet beriptir. Ki her bir adam sataşı bilmellel, her bir adam sana il uzadı vermellel. Ki sana şeyli bir hurmatlar gail olunuptur. Sen şu hurmatları özüňde bilmäni, özüň arzan gıymata satsaň, şu dünýäni ilgirmek üçin näni, bidirek hijaplardan çykyp, bidirek şuhylara baryp däni, özüňi arzan satsaň, onu utturan zenanalardan, utturan bendelerden bolarsaň musulman ayallygyň. Men sana tapşyrgym, işlegin, amma işiň özüňe gelişikli bolsun. İşlegin, işläňde bir mert ýalak bolla, çarsu ve İslam'ın dininden çıkmanı başarsan halis Hudaýyň bendegisini yapmak üçün, halal türük çıkarmak üçün halis niyet bilen işlegin, işläniň abadat bolup ýazylar, işläniň sowap bolup ýazylar inşallah. Çarsu ve İslam'ın içinden çıkmanı işläp bilsen. Allah halal ırzqalan bol bersin hemmemize inşallah.